İslamda kabra gonamçylyga gitmekden iki maksat bar. Birincisi ölüleri, yani kabrları görüp ıvrat alıp ahiriyede yatlamak. Yani hadiste de değil şiyali. Allah Teala'nın huzuruna çıkmağa tayinlenmek. Yani şul birinci maksadı. İkinci maksat Müslüman doğanlar ölüler için Allah Teala'dan bağışlanma dilemek. Yani bu ikisini maksadı azıcık misallandırıp aytsak. Birinci, dedik näme ölüleri görüp ıvrat alıp ahirede yatlamak. Allah Teala'nın huzuruna çıkmağa tayinlenmek. Nähilek mümkün bolýar? Yani näme kabra baran kişi, gonamçylyga, mazarlyga baran kişi ahirede yatlamaly, ölümi yatlamaly. Şu kabrdaky ýatana meniň ýaly adamdy. Hanha tümmek we toprak bolup ýatyr. Mene mertir ya bir gün ya bir näçe wagtdan soň ahir netijede menem şutak getirilmeli we şu ýerde gömülmeli. Hawa menem näme cenazamy kılarlar, kepenimizi giydirirler. Netijede getirip şutak bizem gömüp gitmeli, bizem şular ýaly tümmek bolup ýatmaly. İslesemem gelmeli, islemesemem gelmeli. Hawa diýip pikirlenmeli. Şonda baňa musulman doganlar diýirkem eden salih amallarym peýda berer diýip ýatlamaly. Hawa kabra giren soň näme sogap ýok otaýda. Şu diýirken näme eden bolsaň edenin. Namaz okan bolsaň, cumalara giden bolsaň, sadaka beren bolsaň, haja giden bolsaň, insanlara ýagşylyk buyurup ýamanlykdan gaýtaran bolsaň, umuman insanlara we ahli mahlukata ýagşylyk eden bolsaň, sogap işlerden bolsaň, birle kıyna darda galyna kömek eden bolsaň, bir Allah Teala'dan gorkup göz ýaş döken bolsaň, gije turup tehajjud kılan bolsaň, Kur'an-ı Kerim okan bolsaň, ina musulman doganlar ol kabra giren soň şu zatlardan peýda bar. Şu zatlar ýatlamaly. O şunun netijesinde musulman doganlar imanymyz artmaly, kabirstanlyga baramyzda şeýdip ahirede ýatlanmyzyň netijesinde imanymyz artmaly, imanymyz hasam berkemeli. We ahirede bolan taýinligimiz salih amallar etmeklige bolan howasymyz köpelmeli. Aw. Dünya diýilen yer wagtlaýynça ýerdigini. Paňy geçici dünýä digini. Asıl ýurdumyzyň baqy ahiret diýini ýatlamaly. Mene şu görünüşde ahirede ýatlamaly ol kabra baryp. Koşguda näme diýe? Şahir magtum ola Allah adyny zikir eyle. Yamana sabr kıl, ýagşa şükür eyle. Görürsany gördü pikir eyle. Men diýen ärler ýatyr qum bolup diýe. Ne bize ahir şotak barmaly. Haýsy wezipede işleseňem, näçe baýlyň bolsa da, gow kaşan öýlerde ýaşasaňam, gymmat baha ulaglar bönseňem, ahir ýene şotak baryp, bir gysym toprak qum bolup ýatmaly, guma garylyp. Ana şol ýerde bize diňe salih amalymyz peýda berer. Ine gonamçylyga baramyzda birinji maksat şul bolmaly. Şul zatlar kellämizden geçmeli. Bunun üçin musulman doganlar bu hili kabr ziyaretine gitmek üçin ýurda aşmak gerek däl we şert däl. Bizim içimizde ýalňyş düşünje ýok. Man şu kabr ziyaretine gitmelise belli ýerler bar, şotak barylmalydyr diýär halk. Şotak bar ýa şotaýlar ýykyn edýärler. Bu başga welaýete gitmek gerek däl buň üçin. Kabr ziyaretine gitmek üçin başga welaýetlere, uzak ýerlere gitmek gerek däl musulman doganlar. Ýaşaýan ýerine iň ýakyn mazarlyga baraýmaly. Mysal üçin Aşgabatda ýaşaýan bolsaň, Çopanata baryp bilersiň. Garadamakda baryp bilersiň, Şorgaramakda baryp bilersiň, Bekrewan ýokarsyna baryp bilersiň. Näme? Sen ýaşaýan ýerine iň ýakyn mazarlyga baraýmaly. Emma biz näme diýäs? Plan mazar öwliýän diýip, oňa millet baryp dur. Olar
bazara öwrülüpdir. Mihmanhana içinde gurulgy ol yerlerde. Emma yaşayan yerimizde yakin musulman bazarlığa gidýän ýok, gamşwasyp ýatyr. Hawa diýmek nämeken gabrlara gitmekden, gonamçyla gitmekden birinji maksat hadiste hem ýa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdyşýaly ibrat almak, ahirete ýatlamak, bir ýüregi ýumşatmak, göze ýaş aýlamak. Şu dünýäň panylygyna göz ýetirmek. Şul pikirler, şu maksatlar bolmaly birinjisi. İkincisi musulman doganlar kabristana gitmekten. İkinci maksat ölüler üçin Allah Teala'dan bağışlanma dilemek. Ölü kim bolsa bolsun ölenden soň dünýädäki näme amallar kesilýär, hadiste habar berilýär. Diňe sadaka jariye neden bolsa, ýani insanlara ölenden soň peýda berip duran zatlar edikden bolsa, guýy gazyp beren bolsa, ýol çekip beren bolsa, ýa peýda ilmoýkiden bolsa, wa izinden dileg edip duran perdendi bolsa, musulmanyň dileg edip duran musulman doganlary bolsa, ana şol zatlaň sogaby barjak durjak şoňa. Ama ondan galan ýagdaýlarda ýa bir kişi öldümi amaly kesilýär. Ýa amal dünýäsinden ýa hasap dünýäsine göçýär. Şonuň üçin näme ölüler biziň diýerleriň doga dilegine mätäç. Olar biziň dilegimize Allah Teala'dan olar üçin dilejek dilegimize istigfarlarymyza mätäç. Sahih Muslim'da Burayda radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına kabra gonamçylyga baranlarına şu dogany aýtmagy öwrederken. Assalamu aleykum ahled diyar minel mu'minine vel muslimin ve inna inşaallahu bikum lahiqun es'alullahu lana ve lekumul afiye. Tercümesi: bu diyarın mümin ve musulmanları size salam olsun. İnşallah bizem size koşulacaktır. Allah'tan bize ve size aman esenlik dileyeriz deyip dilek etmekliği Peygamberimiz doğrudur. Bu hadisin bu dileğin başka da bir näçe görnüşleri bir-birinden tapawutly sözler bilen ütgeşerek görnüşler rivayetler bar. Hemmesem şo gurmanyny anglady. Awna şu dogany aýtmaly Peygamberimizin hut öwreden şol. Mazar sanga, kabristanga baramızda ne şu dogany, şu dilegi ya tutalım, Arapça okap bilmeyenlerimiz dinlep ya tutsun, ses yazgılardan, şunu aýtmaly Peygamberimizin bize öwredeni sünneti. Bir kişi bu dogany bilmeyen bolsa, öz sözü bilen dileg edip biler. Ya Allah şu benden bağışla wori, soraw jogaplaryny ýeňlede wori, jaýlaryny jennete de wori diýip Allah Teala'dan näme öz sözü bilen dileg edip biler. Ve musulman doganlar ähli sünnet akidesine göre diýerleriň ölüler üçin edip biljek zatlarynyň biri hem ýaňa maýdyşymýar, olar üçin Allah Teala'dan dileg etmekdir. Olar üçin Allah Teala'dan bağışlanma dilemekdir. Bir ağızdan ähli sünnet ulemalar kabul edýär, şun hadislerde habar berilýär, Kur'andan delili başyň diýerler, ölüler üçin Allah Teala'dan dileg etmeli, şol dinimiziň emri. Bu näme şoň peýdasy ölülere barýa, degýär şoň peýdasy. Şonuň üçin köprak näme? Öten geçenlerimize umumy musulman ümmetine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine näme etmeli? Allah Teala'dan dileg etmeli, bağışlanma dilemeli.